86-njy jelese terjime tefsiri Kurandan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sure Al Imrandan üçlenji jelese gelip ýetdik. Awalky jelese sebebi nuzulyndan gürrüň etdik. Şonda Allah teberek we taala Rabbimiz şu tada bir sebäp gerekdi, 80 aýaty dagy hemmesini bilelikde Sure Al Imrandan indiripdir. Geçenki jelese şoň awwal aýatynda durduk. Alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul kayyum. Geçenki jelese şoň men başardygymdan açyklama berdim. Gürrüň nämäň üstünedi? La ilaha illallahyň üstünedi. Eger biz musulmanlar üç zady düşünsek, hem akyllyja musulman bolýarys. Şu üç zady düşünmeseň, bagyşlaň bilanysbek samsyk musulman bolýaň. Samsyk diýip düşünen akda, akylly adam akylly düşünýär. Üç zady düşünsek. Bir biz La ilaha illallahu Muhammed Resulullah düşünmeli. Bir de şu namaz okuyamyzda biz öz Rabbimiz Allahi ki la tudrikul absar göze görünen ak şol Hudaý şu gijäni getiren Allah Taala gijäni ulaltýan şol gysgaltýan şol ýagyn ýagdyrýan şol hemme zat şol etdi. Ýöne göze görünen ak şo gudrat hak şo bilen kepleşýäs biz. Namaz okaýanda näme okaýanyňy düşünmeli. Hudaý Taala näme diýip duň? Alham sonra ämin diýen. Äminiň manasy näme? Ýa Rabbi Allah men dogam kabul et. Näme doga? Şu eden dogaňy düşünmeli. Ýa uşaga otur wajypda we nakla'u we natruku men ýefçir şony düşünmeli. Oň üçin namaz düşünmeklik. Üçlenjende Kuran düşünmeklik. Namaz okaýamda biz Hudaý Taala bilen kepleşýäs. Kuran okaýamda Hudaý Taala bilen kepleşýär. Sen aýdyp dur, o da saňa aýdyp dur. Oň şu üç däne zady düşünilse, sen bir duýga gelýäň otam. Bir fehme gelýäň, bir düşme gelýäň, sen gün-gün öwe gitýäň otam. La ilaha illallahu Muhammed Resulullah diýjek kelemeýe bir nokta. Noktasy ýok, ýene noktasy bar. Hä, men şeý diýipdirin, owa, şeý diýipdiris. Ha, şony düşüneňde, şu ýeňsäň gaşytdyrýar şu şeýle. Ýa şeý diýipdirin, men hawa, söz beripdirin, men hawa, ygrar etdirin, men hawa, wade beripdirin, men hawa. Namaz okybyňda düşünip okysaň, şu namazyň öz bir keýfiýeti bar, şoň bir bir nuraniýeti bar, bir täsiri bar, sen günde dogrulanýaň. Ahlagyň dogrulanýar, edebiň dogrulanýar, hormatyň dogrulanýar. Ýüregiňde kine galmaýar. Ha. Şu jire bir ýani bir nuraniýet getirýär saňa. Kuran ki Kuran Allah Taalanyň pak kelamy, ony düşüneňde dige dogry Hudaý saňa aýdypdy. Şu üç zady eger düşünilse, dige biz akylly musulman bolýas. Akyllyja da. Oň şu üç tane gönezlik şo. Şu 60 litr süýt alsaň, 60 litr. Üç tane bir litri. Otam bir ol okan gazana guýýaň, gaýnatýaň, gaýnatmasyny näme etjek, basyrjak bolýaň da, indi. Basyrjak bolýaň. Otam gaýnatýaň gaýnatmaklygyňy, otam sowytýaň, näme etýäň? Şu 60 litr süýde, aý şu bir gap midenneje bolar 2 kilo, 2 kilo ýarym ýogurt guýýaň şoň içine. Näme şu gönezlik? Otam basyrýaň üstüni, onuň sagatdan soň näme bolýar? Başga bir zat bolup çykýar şo. Reňgi parh etýär, tagam parh etýär, ys parh etýär, hasiýet parh etýär. Ete başga bir zat bolup çykýar-da. Biziň-de öz musulmançylygymyzda gönezlik ki biz dogrulanaýly, düzeleýli. Ýagny öz ýalňyşlyklarymyzy dogrulaýly. Kutahylamyzy jobran edeýli, şu üç däne gönezlik, La ilaha illallahu Muhammedur Resulullah düşünmeklik, namaz düşünip okymaklyk, Kuran düşünip okymaklyk. Onda gün-gün öwe gitýäň otam. Sen otam bir ýerde durmaýarsyň ýani. Otam ýani şu Allahu la ilaha illahu, şu la ilaha illahu, la ilaha illallah da şony eger bir adam düşünse, Kabul etse aňsatjak. Kabul etmeseň şondan gyn zat ýok ýöne. Boýun almaklykda e, geçenki jesimin şoňa has gürrüň boldy bilýän. Pygamber sallallahu näme diýýär? Ad-dinu yusrun diýýär. Dine görä ýaşamak aňsat diýipdir Pygamber aleyhisselam. Dine görä ýaşamak fark etmeýär dany. Namaz okamak aňsat, araza tutmak aňsat, haja gitmek aňsat, pygambere meňzeş bolmak aňsat, hijap aňsat, mährem bolsun, name fark etmeýär. Köne yslamyň aýdanlaryna görä ýaşamaklyk näme? Pygamber aleyhisselam ad-din ýusrun aňsat diýýär. Emma şu wagt bize kyn boldy gurşa bilýäňmi? Aý nädip diýýäň? Bijirläp bolarmy küllen? Ýani özi bir şuar döretdir, falany gat tut diýýär. Näme manasy bar? Hudaý bilen pygamberiň aýdanyny etmejek bolsaň, şuňa gat tut diýýär diýjek bolsaň, onda etip bermeli bolýar danda. Sen iki şerigatdan ýazyp duran saňa näme diýmek bolýar? Falany gat tutýar. Gat tutan hakim ola dogry tutýar. Sen egri tutup dursuň. Bilýäňmi? Gat tutmak diýen, dogry tutmak barda bilýäňmi? O Pakistanda biz Pakistana gidemizde bir jur boldy şu tada. Tamam dünýeden üşýärler. Beýigräge çykyp şeýle adamlar gözlände aňyrsy görnenok. Gidip oty. Ha, derana wahetki bir belen gözden kepleýände şony 40-50 dile dagy terjime edip durlar. Derana wahet. Şu bir kän jamaat. Onam şo tada Peygamber Huda selamyň şo diýen hawa, Molana İbrahim geldi hem Hindistandan. Kim bir Molana İbrahim diýdiler. Onam en şiyan hadisi açyklady şo. Peygamber Huda selam ad-dini yusrun, din aňsat diýipdir diýe, bize näme kyn boldy diýe. Şo şo ýani etiraz etýärler saňa, nätip gezip diýen. Gaty tutup durmaly ýa-da bizde bir zat ýok ahy. Pygamberden din aňsat diýipdir, bize kyn bolan. Näde kyn bolan diýýär? Onda diýdi ki, biz heniz boýun alyksyz diýýär. Biz heniz Yslama görä ýaşamaklyk, Kur'ana görä ýaşamaklyk biz boýun alyksyz da. Bilemzak, bilsek de aý el çeksen aýt, ganymat bolsa bolar, beýdip bermelidir muny diýip, dogruja Kur'anyň aýdanyna, şerigatyň ters gitýär, edine de täze at dakýar. Näde bize kyn bolan boýun alamzak heniz. Boýun alsaň aňsat ol. Otam şu diýanat ugurda wede şol Aýatul Kürsi bar Kuranda. 255 56-njy aýat Sure Bakara. Aýatul Kürsiniň yz ýanyna Allah Taala dogry iman aýtýar. Dogry iman näme? Femen yekfur bit-taguti we yu'min billah faqad istemseke bil urwatil wusqa. Dogry iman şu da. Femen yekfur bit-taguti Her kim Allah Taalanyň şerigatyna ters zady inkar etse diýýär-de. Şerigata ters zady men kabul etmeýän, asla kabul etmeýän. Şo meň dinim şo. Femen yekfur bit taguti her kim kufr etse, inkar etse şerigata ters zady we yu'min billah Allaha iman etse olsun. Hudaý Taala şeý diýipdir diýip, otam näme bolýar? Faqad istemseke bil urwatil wusqa Gaýym tutgudan şo tutugulýar-da. Lam fisama leha hiç oňa çözülmek ýok diýýär. Şol awwal şerigaty ters zady inkar etmeli, otam Hudaý Tagalaň aýdanyny etmeli. Şerigaty ters zady inkar etmäni Hudaý Tagalaň aýdanyny etmeklik hiç wagtda bizi Hudaý Tagalaň dosty etmeýär, welisi bolmaýan, hudaýlykly bende biz barasyn bolup başarmaýar diýýär. Hudaýlykly bende bolup başarmaýar. Ama arada bir tükana bardym, bilýän kümmetde. Dost oglan. Kümmede tükana bardym, namazly, dehretli, namazdan da galan akly. Sadece men bilýän mesjitden galýan oglan men. Ama içeri girdim, derrew çıkarım, kontrol televizyonu alakan söndürdü bir. Ama men nätdim bunu dedim, Ey ahun hormatym bar dedi. E, Hudaý Teala hormat tutam näme, nire dedim men. Ýani sen şu etýän işiň bilen näme edip duň diýdim men. Ýani men Hudaýdan ýokary bolýan diýdim. Sen eger Allah Tagala imanyň bar bolsa, şo görüp duran şol, eşidip duran şol, bilip duran şol, şu zaty ki hemme zat şoň elinde, o gözi beren şol, hemme zat şo görüp dur diýip söndüreňak şerigata ters zady, yslama ters zady, Kurana ters zady. Ahun gel diýip söndürýärsiň. Nuh aleyhisselam näme diýýär sure Nuhda? Ma lekum la terjuna lillahi waqara diýýär. Ma lekum sizlere näme bolýar? La terjuna lillahi waqara siz Allaha ulluk kaýyl diýýär-de. Ýani ahuny Hudaýdan ulukan görüp dursun da. Hudaý tala görüp dur, bilip dur, eşidip dur. Rahat şerigatyna ters zady gulak asýaň, eşitýäň, ha, aýtýaň, gürrüň berýäň. Palany geldi diýip çekilmeklik. Dogry şirke bu Hudaý sen eşidip duran işin diýdim. Hudaý sen şirk getirmeklik. Yani ey şi başra etmi butperesti de kim o? Sen ahunperesti de otin şu wagt. Hudaperestiden ahunperesti ýatyrdyň. Hudaý Taala'dan ahun goňurtdyrdyň. Adi bin Hatim radıyallahu anh dastanyny aýdyp berdim onu şoňa. Hazreti Adi bin Hatim Mesihi musulman bolýar. Ýani Arap Mesihi de. Biziňki ýaly türkmen ne? Arap Mesihi Kur'an düşünýär o. Otam musulman bolýar, Kur'an okyman durýar. Bir para, iki para, üç para, dört para, beş para, altı para, yedi para, sekiz para, dokuz para, on para. E, acap kelam, acap kelam. Gel onuncu para Sure-i Toba gelende 31-nji aýatynda durupdyr şo. Şu Hudaý Taala şu Kur'any şylaýdyna dogry däl diýipdir şo. Şu Hudaý Taala şu aýdany töhmet biz ýehudilere, mesihilere diýe. Gelip Peygamber Hudaý Taala ýanyna barypdyr. Ýa Resulallah, o Hudaý Taala aýdan zady näme biz mesihilere diýipdir. Biz beýdemiz hak diýipdir. Näme diýýär Hudaý Taala meňe şolara? Ittaqadu ahbarahum we ruhbanahum arbaban min dunillah Ýehudiler, mesihiler tutundylar öz ulamalaryny, öz rahiplerini arbaban min dunillah Allahdan gaýry Rab tutundylar ulamalary, Allahdan gaýry ulamalara ybadat etdiler diýýär Hudaý Taala. Rab tutunma diýenler şo, ilah tutunma diýenler şo. La ilaha illallah bu mesihide diýýär Hudaý Taala la ilaha illa ahbar ulama bolupdyrlar diýýär-de. Ulamalara ibadat etýärler diýýär Hudaý Taala. Ýa Resulallah diýipdir biz ulamalara ibadat edemizok. Hudaý Taala şeý diýipdir, bize töhmet diýipdi. Pygamber Hudaý şonda diýipdi, meger siziň şu ulamalaryňyz halaly haram edende, haramy halal edende, şolaň sylag hormaty derekli, şolara bolýar diýmediňizmi? Hawa diýdik diýipdir. Ibadat diýerler şu diýipdir da. Ilah tutunma diýerler şu. Ýa, ibadat diýerler şu. La ilaha illa ulama bolupdyrlar da. Ulamalaryň göwnüni görüp şerigat diýip Şeý diýdi weli dem sadaja. Men diýdim sen şu ahunyň göwnüni görüp şerigatyň tertibini sündürýäň. Şerigatyň göwün, ýaradanyň göwnüni görüp şerigaty bar ters el çeken. Kim sen ilahyň? He? Ahun sen ilahyň bolupdyr da sen sen Hudaý sen ilah bilen la ilaha ýok, laýyk ibadeti illallah. Allahdan başga laýyk ibadat ýok. Sen ahuna ibadat etdiň sen şu wagt men diýdi. Allah ta şirk getirme diýerler. Ýagny haýsy bir ýerde biz Hudaý Taala Allah Taalaň rezaýeti derekli etmeli, Allah Taalaň göwnüni görmek derekli etmeli, şerigaty ullap etmeli, bir töweregindäkini ullap etýär. Şu Hudaý Taalaň gapdalyndan ilah tutunmak diýerler, şu la ilahe illallah diýerler şu. Fark etmeýär da sen. Şo biz türkmen iliniň şu ar näme? Ile görä bolubermelidir diýär. La ilahe illa il şi. Halka görä bolubermelidir. La ilahe illa halk şi. Fark etmeýär. Her bir şerigata ters zady sen getir, la ilahe illallah diýerler şi. Ondan namysy gelýär biriniň gözlemeklik gözlemesinden dawa bar. Allaýmy allamasynda dawa bar. Garz etýäň, nefsi etýäň, sözünde duraýynmy ýa durmaýynmy? Durmaňda kime görä bolýaň? Nefsiňe görä bolýaň-da. La ilaha illa nefs şo. Şu ýani, şuny düşüneňde bar ahym. Iqbal näme diýýär şo taýdan? Iqbal diýýär, Çünki guýam musulmanam belerzem diýýär. Biz musulman, biz musulman diýýärsiz. Amma o beý diýmeýär. Çünki guýam musulmanam belerzem. Näme diýip? Çünki danem muşkilaty la ilahra, la ilaha muşkilaty bar da. La ilaha ýok, laýyky ibadat we itaati illallah. Allahdan başga laýyky itaat ýok diýen. Sen namaz okymaýan kimiň itaatyny etýäň? Nefsiň da, nefsiň ilah bolugly. Aýalyň göwnüni görseň, şerigatyň tersine geçen hadi pygamber geçen tersine näme diýdi? Abduz zawja aýalyň minnet diýip pygamber şoňa. Şerigatyň tersine pygamber Hudaýdan şoňa abduz zawja aýalyň minnet şu diýipdir. Fark etmeýär, iliň minneti bolsun, halkyň minneti bolsun, nefsiň minneti bolsun, la ilaha illallah diýenler şu. Gürrüň ştada, hoş şu, ýani şundan geçibilmeýän şu muhim mesele. Aňsatjak boýun almalylar dost dost mamlaras. Dost dost mamlaras. Evvelki gadam diýanatyň aradan gitmekligine sebäp näme? Evvelki gadam. Evvelki gadam sen ugruň çaşmaklygyna nirden başlaýar? Mesal duraýynda bir zady özüň barsaňda gawy düşünýän-de. Aga şu şu meň öýüm, seň öýüň bar. Aga falanyň karhanasy, bu falanyň karhanasy bar. Palanyň kargahy, palanyň dükany. Fark etmeýär, her kimiň öz bir ýaşaýan ýerinde bir patyşalygy bar. Men şo öz elimde patyşa. Sen ne öz öýüňde patyşa? Karhanaňda sen patyşa. Aý falan sen fabrikanda patyşa. Sen öz dükände patyşa. Her kimiň bir öz, sen öz başkanda patyşa. Sen aýdanyň bolmaly. Hop, o indi ştada şi Evvelki gadam şu hanabadan eçer maşgalaň çaşmaklygy, fabrikaň çaşmaklygy, başkaň çaşmaklygy, dükanyň çaşmaklygyna nireden başlaýar? Sen patyşa Içerde beren dessurlaň bar. Beýtmeli-le, şeýtmeli. O beýtmeli-le, bu şeýtmeli. O falan ýerde durýar, falan falan, falan wagt turmaly, falan wagt işe gitmeli. Bir düzgün düzýäň-de, oglan-uşagyň ýa işçileň, kärgerleň awal başdan seň aýdanyňy etmese, ikilenjiden seň aýtýanyňa tersle bilen ýoldaş bolup, Saňa garşy dursa, şu içeri maşgala durarmy jaýynda? Men öýde palan bolmaly diýipdim, öýdäkine meň diýenimi edenak, täze meň tersimi et diýerdi. Sen dükanyňda şägirtleň üç tane şägirdiň bar, palanjyly bolmaly diýipdirsiň, dessur beripdirsiň da. Hemme zat jaýynda belli. Bile seň aýdanyňa terse et diýer. Täze seň duşmanlygyň bilen gidip dostluk et diýerler. Sen karhana fabrikaň bar, 25 tane şägirdiň bar, kärgerliň bar. Tamam dessurlar belli de her gaýsynyň iş jaýyny belli. Ýatma turmaly wagty belli, gije gündiz iş ýerleri belli. Bular näme etýärler? Meň aýdanyma, seň aýdanyňa terse bir durýarlar. Täze o fabrikaň, karhanaň eýesini bilen ters gep bilen adamlar dostluk etýärler. Durarmy şu karhana jaýynda? Durarmy şu içer maşgala jaýynda? He, durarmy? Durmaz hiç wagtda-da. Seň aýdanyňa ters durlar, täze sen bilen duşmanlar bilen-de dostluk etýärler. Pygamber Hudaý taala şuny aýdypdyr we-de, Awwalky gadam diýanatyň ugrunyň çaşmaklygy nirden başlaýar? Fark etmeýär, içer maşgalaňda, fark etmeýär, taýfaňda, fark etmeýär, obaňda, fark etmeýär, mantagada, fark etmeýär bir ummatda awwalky gadam musulmançylygyň ugrunyň çaşmaklygy bir, awwalky gadam meni Hudaýyň bendesi Hudaýyň gözünden düşmekligime gadam näme? Ine pygamberimiz näme diýýär? Awwala ma dahalan naqsu ala bani Israil. Awwalyn kemçiligi ki bani Israililerde şolaň diýanat ugrunda döredi. Hudaý Tagalaň gözünden düşmeklige, diýanatlarynyň ugruny çaşmaklygyna näme diýýär? Ennehu kana rejul ýelkar rejul. Bir-birine sataşardy diýýär. Dost dosty görýär. Heleý boýdaşyny görýär. Ha, obaçy obasyny görýär, hemsaýa hemsaýany görýär, bir-birini görýärler. Otam o görse palany hemsaýasy, dosty, boýdaşy, tanşy şerigata ters namaz okaýanak. Araza tutanak, bethijap gezip ýer, bihijap gezip ýer, teleke film gözleýär, tirýek çekýär, arak içýär, fark etmeýär-de, şu öz ýanyndakyny şerigata ters zat diýip görýär, oňa oňa näme diýýär? Feýekul ýa hade falany, ittaqilla Allahdan gorkaý, we da'ma tasna'u bihi. Etip duran işiň näme, sen musulman nämiň? Fe innehu la yahillu lek. Halal lekim saňa diýýär, nädip gelip ýan sen diýip durar. Aýtýar, bir gün, iki gün, üç gün, summa ýalkahu minel gad hadysda görşüne görä, ertir ýene görýär ony. We huwa ala halihi, ýene öňki günüň şu binamaz gezip ýer, betejap gezip ýer, arak içip gezip ýer, tireçek gezip ýer, gumar oýnap gezip ýer, fark etmedi, günäli sanalma ki, we huwa ala halihi, fela yemna'hu zalika yekuna akilahu. Hom şol günäkärler bilen oturyp iýdi diýe, içdi diýe, rahat bolupdyr-da şolar bilen diýe aýtmadan el çekipdirler. Felemme fealu zalike Pygamber Hudaý sallam mübarek sözi wagty ki şolar şeýtdile diýe, hom Allah Taala şonuň ýüreklerini gaçdyrdy diýe. Hä gawy adamlaryň ýürekleri diýe, telek adamlar ýalak boldy diýe. Ýüregini üýtgetipdir-de Hudaý Taala. Tebigatyny üýtgetýär otuň. Osam soňram Allah teberek we taala iki pygambaryň dilinden şolara lanat etdi diýe. Lu'inellezine keferu min bani Israil lanet edildiler kafirler min bani Israil bani Israilden ala lisani Dawuda Dawud pygambaryň dilinden we Isa ibn Meryem Isa pygambaryň dilinden lanet edildi. Ýani şolar betdoga siňipdir ýani. Nämeden çüri? Zalike bima asaw we kanu ya'tadun. Bire öldür güne etýärler. Şerigaty öldür diýip bilýärler. Ondan soň kanu la yetenahuna an munkar. Telekeden gaýtaran hakda diýe. Telek edip beren adamlar bilen hodumany bolupdyrlar, dost bolupdyrlar. Namaz okaýan, okamaýan bilen gelipdir. Arak içýän, içmeýän bilen gelipdir. Gumar oýnaýan, oýnamaýan bilen gelipdir. Sözünde durýan, durmaýan bilen gelipdir. Halal haram saýgarýan saýgarmaýan gelip aňa atly bolup durlar günäkärler bilen. Olam. Sada näme ediler diýýär Hudaý Taala? Kanu la yetenahawna an munkar. Telekeden gaýtarmaýarlar diýýär. Lebi'se ma kanu yesnaun. Soran Hudaý Taala şonuň tebigatyny üýtgetdi diýýär. Onuň Pygamber Aleyhisselam açyk hadysynda näme diýýär? Gasam içip aýtdy Pygamber Aleyhisselam, siz hetmin ýagşa çagyryň, ýamandan gaýtaryň. Zalymy zulumdan alyp galyň, milleti haka garşy çekiň, ýogsam diýipdir, şolaň ýürekleri ýalak, ýürekden Hudaý teleken ýürekden doludy-da. Gawy adamlaryň ýüreklerini teleke adamlar ýalak etjek diýipdir. We eýni şu Beni Israiliň başyna lanat gelşi ýalak, siziň-de başyňyza lanat geler diýip, ýaňky aýaty okydy diýip. Düşünip bilýärmi aýtýanlar? Belaň ojagy ştat. Onsoň aýtjak bolýanym ol, başdaky aýaty okaýan mana, Hudaý näme diýdi? Femen yekfur bit-taguti. Her kim şerigata ters zady inkar etýär. Şerigata ters bolup beren adam-da inkar etýär. Bu gardaş, men hem men ýoldaşa başarmaýan. We yu'min billah şerigat Allah talak iman edip daýanýar. O hem şoň tutgusy gaýym diýýär-da. Ýok, şerigaty ters zady inkar etmeseň, ola bilen hodumany bolsaň, ine Pygamber aleyhisselam gasam içip aýdan kebi biziň başymyza lanat gelýär. Düşünip bilýärmi aýtýan zadymy? Hom la ilaha illallah ýöne diliňde, Muhammed Resulullah da diliňde şeýdip barahym biziň başymyza ýani bela gelýär, bilýärmi? Oňa Nuh pygamberiň aýdany, Mä lekum näme bolýar size, la terjune lillahi wekara, siz Allah Tagalaga gulluk kaýyl edýär-de. Hudaý Tagalaň gullugy hemme zatdan göňde. Wellezine amenu olar ki iman getiripdirler, eşeddu hubben lillah, hemme zatdan beter Hudaý Tagalaň bolýar diýýär-de. Allah Tagalaň gowurmaklyk näme bolar? Şol Allah Tagalaň ryzaýatyny gözlemeli. Allah Tagalaň aýdanyny gözlemeli. Ogluň toý tutjak diýýär Feride. Ogluň toý tutjak diýýär. Dogry toý tutjak diýýär ýöne. Ogul hala ýoluň. Toýunda men tutmaýan, git nirä gitseň git. Allah razy etjek bolsaň şeýtmeli. Aý eden akda, falan eden akda, ýa kyýamat gün otada başa gaýlar tabi. Otada ene dädäň gözenak, däde ogul gözenak, ogul enäni gözenak. Ýewme ýefirrul mer'u min ahi. Adam dogandan gaçak diýýär. Bu gün doganyň tarapyny çekýärsiň, otada dogandan gaçak. We ummihi we abi, eneňden, ataňdan gaçjak. We sahibeti, düşekdeşinden gaçjak. We beni, oglan uşagyndan gaçjak diýýär, bilýäňmi? Oň şu taýdan aýtjak bolýanym, şo la ilaha illallah olakan gürrüň şa diýdi. Oň üçin düşüneňde, medenli eliňe gelýär, lagyl näme bolýar? Hata edeniň bilýäň, günä edeniň bilýäň, şda-da. Şu taýdan bar hem şuny ýamaşlardan aýtmaklyk gerek we şu duýga gelmeklik gerek ki la ilaha illallahu Muhammedur Rasulullah. E dahi iman naşy iman. Iman kelimesi. Ýöne iman kelimesi bolan bilen nagad adamlar bar. Men imanym bar diýip aýtýar diýe. Hudaý Teala inkar edýär imanlary ýok diýip. Ine lekin sure Nisa 60-njy aýat 60-njy aýat. Allah Taala şeý diýýär, Elem tera aýa görmediňmi ilellezine ol erkek teleleri ki yez'umuna güman etýärler ennehum amanu şol iman getirdik diýip. Güman etýärler diýýär. Elem tera aýa görmediňmi ilellezine ol adamlardan ýaňa ki yez'umuna güman etýärler ennehum amanu biz iman getirdik diýip diýýär. Güman etýärler diýýär Hudaý Taala. Emma imanlary ýok diýip aýtjak bolýar-da. Bima unzile ileyke we ma unzile min kablik Kur'an'a da imanymyz bar diýip aýtýar, geçen pygamberlerde kabul etdik diýip aýtýarlar. We yuriduna yuriduna yetahakamu ila tagut. Ara dawat şönde şerigat'a gelen akla, şo paskadyr, datkadyr, bir zatdyr, o tadan çörek çykjak bir beýleki diýdi diýdi. Fark etmeýär. Şerigatyň tersiniň haýsy bir ýerde hökmüne razy bolsaň, taguta garşy gitdigiň. Wa kad umiru an yakfuru bi. Bize emredilen zat näme? Şerigata ters zady biz inkar etmeli. Wa yuridu şeytanu an yudillahum zalalan ba'ida. Şeytan bir uzak, bir daş gümrah ýok boljak bolýar. Wagty şerigat depeläp biz şerigatyň tersine gitdik. O zaman indi bize bir musulman diýip aýtýarlar bular. We iza qila lahum her wagty şolara aýdylanda ta'alu ila ma anzalallah we ila rasul gel inalikim Allah Taala iberen Kurany bar, pygamberiň şerigaty bar, gel şundan ýaňa gel diýip aýdanda Hudaý sen näme diýýär? Ra'aytal munafiqina yasudduna anka sududa. Şu munafyklar görersiň senden niýe ide serpiler diýen manada. Eý nälikim Hudaý Taala Kurany bar. Şerigat bar, gel diýende näme diýer? Raýtal munafikin. Munafyk şola diýer Hudaý Taala. Näme diýerler? Yasudduna anke sududa. Yzlaryny serpilerler diýer. Hap şeýdip ýaşasaň näme bolýar? Başyňa bela geler diýdi Hudaý Taala. Fekeýfe iza asabathum musibatun bima qaddamat aydihim. Öz eden işleri direkli her wagt ki olaryň başlaryna musibat gelende, başlaryna bela gelýänini. Summa ja'uke soňram seni Muhammed Mustafaň ýanyna gelýärler. Yahlifuna billah. Allaha kasam içýärler diýýär. In aradna illa ihsana we tawfika. Biziň ýagşy niýetimiz bardy diýip diýýär. Pygamberiň ýanynda kasam içýärler. Kasam içen men näme sen Hudaýda Allah bileňak, pygamberde Allah başaňak. Şaý pygamber Hudaý sen adatyň Hudaý sen Allah bolanok. O zaman çok bolýanym şi muhim mesele. Hatyň belli etmeli la. Hatyň belli etmeli agam. Biz taýak göter ha göter ýok. Uruş ýok, hiç kimin dawamyz ýok. Ýöne özümiz gaty durmaly. Ýumşak bolmaly aýtmakda, gawşak bolmaly etmekde. Ýumşak bol. Sen hamana arak içmäne çagyrýan. Men musulman. Men başarmaýan. Teleke toýa çagyrýar. Toý bar, yslamy däl, dost. Bagyşla men başarmaýan. Näme diýip, gaýry yslamy toý tutýar. Gewün gören jennet görmer diýerler şi. Fark etmeýär, her ýerde bolsun. Gepden şyga oturasy näme? Wa nahla'u rahat etjek, wa netruku terk etjek kimi? Men ýefçürk ýalla. Her kim saňa ters bolsa ýa biz bizardyrsa. Hemsaýaň gelýär, e, salam aleyküm hemsaýa näme? Bir iş çagyryp düşüp dur saňa. Näme iş o? E şu oglan toý tutjak bolýar, men haýatymda dar, giňräk haýadyňmy? Aý, oglan şagyr-şugur etjek bolýar. Hemsaýaň gewünini görseň, şerigaty depeläp, şyňa diýeli, la ilahe illa hemsaýa şu. Hemsaýaň sen itaatini edip durun, ibadatini edip dursun-da. Şu taýda aýtjak bolýanym, şu mesele zindigide gaty bir muhim mesele. Dawamyz ýok, urşumyz ýok. Ýumşak bol aýtmakda gawşak bolma ýöne. Her kim bolsun, hemsaýaň bolsa, ol hemsaýa. Hemsaýa Hudaýdan göňde ýöne. Hudaý Taaladan göňde kim bar bize? Soňram şu özümiz pygamberimiz dünýeden gidipdir. Eneň ataň. Enişkurli we liwalideyk diýip. Men Allah'dan şükür et, ene ataňda şükür et diýipdir. Emma Allah Teala Kur'anda şu üç ýerde aýratyn-aýratyn aýdygly. Ve in jahadaka ey bendem men seni ene ata ýagşylyk etmeli diýip aýtdym. Ve la taqul lehuma uf. Ene ataňa üf diýip-de aýtma diýip aýtdym diýýär Hudaý Taala. Emma ve in jahadaka eger şu ene ataň talaş etsele ala an tuşrike bi men Allaha şerik getirjek bolýarlar. Ma leyse leke bihi ilm. Saňa şerik getirjek bolýarlar. Etigadynda ýa amalynda Allah Taala näme diýýär? Fela tuti'huma diýen etme diýipdir. Görýäňmi? Ene-atana diýen etme diýýär-de. Ene-atadan hemsaýaň ene-atadan göň deme indi. Dostuň şerigat boýunça aýtýanda, dostuň sen ene-ataňdan göň deme. Kim ene-ataňdan göň deseň, fela tuti'huma diýen etme. Ýene we sahibhuma fid dunya ma'rufa. Ene-ataň bilen gawulyk bilen dolanş. Sögmek hakyň ýok, ýençmek hakyň ýok, terene urmak hakyň ýok, äsen üf diýmek hakyň ýok. Ýöne Allah Taala bilen pygamberiň tersine ene-ataňda diýen etmek hakyň ýok. Fark etmeýär, dostuň bolsun, ussadyň bolsun, ahunyň bolsun, tagsyryň bolsun, her kim bolsun-da. Şerigatyň tersine diýen etmek hakymyz ýok. Fela tuti'huma. Ileýe merji'ukum diýýär Allah Taala, maňa garşy öwrülip geljekdir diýipdir. Fe unebbiukum fe yunebbiukum bima kuntum ta'malun. Şo eden işiňizden habar bererin diýýär. Hudaý Taaladan göňde bize hiç kim bolmaly. Şony aýtjak bolýanym, dawamyz-da ýok, urşumyz-da ýok. Ýöne ýumşak bolmaly berhortda. Ýöne gawşak bolmaly däl ýöne. Ýüzüňden gelmeýän aýtmaklyk bir bahana tapdy Saul. Şerigaty depeläp adamyň göwnüne görseň, şuňa diýerler Allah Tagala şerik gaýyl bolmaklyk. Biziň türkmenlerimiz beter batyrdyr ha. Näme dünýä gerek gaň. Biziň türkmenlerimiz dünýä uruşýarlar, dätgeleşýärler, çekeleşýärler, sögüşýärler. A sen oýundan oýun ýüzüni görjekkä şoň. Salam da berjekkä näme? Hemme dawa dünýäň üstüne. Dini gerek galsa türkmenler bir sofi, aý ganymat bolsa bolar. Beýtip ýörmeli näder muny? Oňuşsaň bolar. Arada live-da Kimini näme bilemok, Ahun aga diýdi, Sure-i Hujuratda onlunjy aýat bar. Sure-i Hujuratda onlunjy aýat. Ahun aga Hudaý Teala Kuranda innemel mu'minuna ihwetun imanly adamlar dogan diýipdir. Fe aslihu beýne ahawaykum sulh ediň öz doganlaryň arasynda. Nädip ýa ol ahun beý diýip, bul ahun beý diýip, bul ahun beý diýip. Bu siziň bolup berşiňiz Kuranda ters kim diýdi. Men de şu dokuzynjy aýaty ne okaýaňak diýdim. Şu aýatdan öňçe Hudaý Teala bir zat diýipdir, sen ony ne okaýaňak diýdim. Dokuzynjy aýatynda näme diýýär? Sure Hujurat dokuzynjy aýatynda. Wa in taifetani eger minel mu'minin eger iki imanly taýfa ursalar, iki imanly taýfa ursalar, fa aslihu beýnehuma ýaraşdyryň diýýär. Emma biri bar şuň içinde haka duranak, şerigata duranak, mezhebi depeläp dur. Fe in bagat ihdahuma alal uhra biri hakdan tejawuz etse o biriniň tersine, hak biri bilen na, hak o bilen nä. Allah taala näme diýýär? Faqatilul lati tabghi şerike şerigat depeleýär, şola bilen urşuň. Hatta tafi'a ila amrillah ta şerigata öwrülip gelýänçä diýýär. Hudaý taala urşuň diýipdir. Fe in fa'at eger şerigata öwrülse, fe aslihu beýnehuma ozam sulh ediň diýýär. Uruş diýen kim Hudaý Taala? Näme üçin uruşmaly şerigatdan üçin? Bizim türkmenlerimiz hemme zada uruşýar. Meger dina. Hemme zada däpýär bar sen şu wagt. Muhtelif perwendeler bar. Eger şun biri bar ahim, hem saýam men dinime degýär. Islama men etjek bolamda, Kurana men etjek bolamda şuny uruşdyr, al bir tapmarsyň. Türkmen dünýä gezek galsa batyr bolugly, gadym türkmen eke gylyç urupdyr yslamdan çürim, dünýä şeýle batyr, dine gezek galsa aslan bir bagşanda bir ýüregi giň aý beýdip bermelidir, ganymat bolsa bolar. Ýok, imanly adamda dine uruşmaly. Dünýä kime galypdyr? Ýaraşda dünýä hakynda. Diniň hakynda hakyň ýok geçmeklige. Öz hakyňdan hakyň bar geçmeklige. Ýer bolsun, ýurt bolsun, pul bolsun, agam men geçdim. Tamam. Şerigatda sen hakyň ýok geçmeklige. Başarmaýardyň geçmeklige. Şo sen hakyň däde. Şerigatyň haky, Hudaý Taala haky. Äslen hakyň ýok geçmeklige. Şerigatdan geçseň dige sen başa gaýdýarsyň. Şu Muhammed Omar bar, Muhammed Omar Talibanyň başlygy. Sen hyýal etme şu Taliban ştada hökümeti islami boldy, emareti islami boldy, Hanefi mezhep boýunça şolara bir hökümet berildi. Hemin töleýle gelen aga, nagat şehit berdi olar. Öňçe bular Russiýa bilen uruşdylar. Russiýa bilen uruşdylar. Palan ýyllap 25 müň tekabar getirdi şolar. Ahyry şikest berdiler. Sonra cengi dahyly turdy. Jeňgi tahyly turdy. Muhammed Omar rahmetullahi aleyh geldi. Bular näme indi bir-biriniň başyna çykypdy. Taliban ady bilen, Hanefi mezhep düzgüni bilen geldi, üýşürdi, piruz boldy tagryban. O, o tadan o kafirler adandy. Eger ata Mutahide Amerika bolsa 21 NATO falan 21 keşfer bolup şular tehdit etdiler şolar. Näme tehdit etýärler bilýäňmi? Olar musulman namaz okaýandan gorkanaklar, arada tutandan. Olar şo musulmandan gorkýarlar ki, yslamy ýöritjek biz, Kurany ýöritjek biz diýen musulmandan gorkýarlar. Bir Allaň aýdany bolmaly aga, pygamberiň aýdany bolmaly, galan bolmaly diýen musulmandan gorkýarlar. Şo taýdan gorkyny esas edip bar, tehdit etdiler şonda. Näme tehdit? Bir tagaza diýdiler şolara. E, şerigada şeýle dursaň, yzynda soň açylyk gelýär-de. Bir tagaza diýdiler. Näme diýdiler? Belladeni ber diýdiler. Hökümet siziňki diýdiler şolara. Belladeni ber, hökümet siziňki diýdiler. Bir adam. O da şerigat icazet bermeýär, men bermeýän diýipdir. O soň muň üstüne ulamara dökülýärler soň. Meň ýanymda delil bar, 300 alym bolup Pakistandan gaýtýarlar. Molan Zerbeli han rahmetullahi aleyh, Selimullah han, falan falan, uly-hun ulamalar, Hanefi mezhebiň ulamalary gelýärler Muhammed Omar rahmetullahi soraýarlar, gürrüň etýärler, sen şu bir adam ber, ýogsam bula 21 keşber ha. Dopuljak diýip durly, indi Russiýa bir da, bu 21 ha, indi 21 däne Russiýa. Bulaň onda durup bolmaz, näçe müň adam öljek. Sen şu bir adam ber, Osam soňram bir zat bolar diýipdirler. O-da diýipdir, delil aýdyň men berýän diýipdir. Nirde Hudaý Taala pygamberimiz kafir üstümize dopuljak diýip, bir musulmany kafire bermeklige nirde ijaza bar diýipdir. Onda dugulla on sulh Hudeybiýeni aýtdym diýen Mawlana Mufti Zerber rahmetullahi aleyh. Sulh Hudeybiýede ol şeýle şeýle kafirler musulmanlar berdi. Onda o tada sulh boldy diýipdi. Bu tada sulh ýok diýipdir. Jogap tapmadyk diýýär-de. Şerigaty delil beriň men berýän. Berme. Delil tapmadylar, bermepdir-de. Onsoň näme boldy? 20 ýyllap üstlerine ot goýup durdular. Näçe müň nefer ölendir? He? Müň, näçe müňden geçdiler. Nagat 20, 20 ýyllap. Hökümet ellerinden gitdi. Ahyr Hudaý Taala ene hökümet berdi. Näme etdi şola? Eger şol gün şola şerigaty defelän bolsalar, iki zat bolardy. Bir, ýaňky. Şerigat Hudaý seniň gözünden düşýäň, ikilenjinde milletiň de gözünden düşýän-de. Uý, hä, bula, häki doganlar ki gelip bilen uruşdy zat etdi, bu günki memleketden çirim, hökümetden çirim dogan satdy diýerler diýmerlermi? Küllen etimat göterilýär da. Aýtjak bolýanym, Yslamyň, Kuranyň falan zeleli geljek, adyma zeleli geljek, abraýyma zeleli geljek diýip, hiç bir hökmünden biz ýazmaklyga ejazamyz ýok. Elimizden gelip duran ýerde hiç bir ýazmaklyga ejazamyz ýok. Elbetde has muratlama, has muratlama, şahsy meseläň Daran birisini öldürjek sen diýip, bir Hudaýy sew diýerler-de. Ýüregiňde iman bar, Hudaýy zahyry sewmeklige şerigat ejaza beripdir. Emma ejaza bermedik ýerinde hiç bara hem yza gaýtmaklyk hakymyz ýok. Oňa şu forum biz musulman bolup ösek, oňa Allah Taala seň özüňi dost tutsun diýýär. Oňa seni ösdürýän şol, ogluňy şoň terbiýe berýän şol, hemme zady dogrulaýan şol. Şu forum musulman gerek. O musulman iki, we özüňe basa orada. Men Dostum bilen dost boljak, dostumyň duşman bilen dost boljak. Näce dost bolarmy şey? Men dostum bilen dost boljak, gatnaşjak. Şu dostumyň duşman bilen gatnaşjak. O bilen gowuşjak. Kim kabul eder şu dostlugy? Biz şo bolmaly, we hata etmeýän ýok, günä etmeýän ýok, ýalňyşmaýan ýok. Bu ne zindigide insanda bolýan zat. Innallaha yuhibbut tawwabin. Adam men tawba etýänleri gawy bolýan diýip dur özi, bilýäňmi? Bu insanda bolýan zat. Emma ýok, sürgüniň sürgüniň şerigata tertde bilen bolmaly, şerigata tertde bilen gezmeli, şerigata ters bolup arka durmaly, şerigata ters bolup bilen bile ýoldaş bolmaly. Akgajan we wakgajan bolmaly ýani. Gürrüň şuň üstünde. Düşündip bilýäňmi zady? Hata her kimde bolýan zat. O şeýtsek inşallah Hudaý Taala biz Allah'tan welisi boljak adam. Falany weli ýolla diýerler. Çyn her imanly adam dogry imany bolsa, şol Allah Taalanyň welisi. Onuň üçin taýdan sözüm ýygnaşdyraýyn. Biziň türkmenlerimiz hemme zada uruşman bilýär. Din üçin uruşman başaranok. Enteç bolsa utanyp du. Näme bar meger saňa näme diý. Ama İslam oraya ýaşajak saňa näme? Ellezine amenu olar ikisini iman getirdiler. Yuqatiluna fi sebilillah Allah'ın yolunda uruşýarlar diýe. Wellezine keferu olar iki kufr etdiler. Yuqatiluna fi sebilit tagut. Olar şeytanyň ýolunda uruşýarlar diýe. Meger şu wagt atdy, arak içip berelle, gumar oýnap berelle, äkerdun dansyny bir edip berelle, şu öz egrisinden üçin uruşýarlar mı uruşmaýarlar şolar? He? Uruşýarlar dämi? Arak içip beren özüne defa uruşýar. Gomar oýnap beren özüne defa uruşýar dämi? Biz näme üçin hakly üçin uruşmaly lazym? Biz näme üçin şonda göwrämizi çekmeli bilýäň? O da şu muhim mesele hewolen. Sure En'amyň 161-nji aýatyndan ta 65 65-nji çenli okaýyn. Dogry diýanat, ine kim Hudaý Taala Kul aýt pygamber şu ummatyňa inneni hedani Rabbi Meniň Rabbym Allah meni hidaýat etdi diýýär. Nämeden ýaňa? Ila siratim mustaqim dogry ýoldan ýaňa. O dogry ýol haýsy? Dinen qiyaman millete Ibrahim hanife o dini ki kaýym din. Ibrahim pygamberiň dininden ýaňa meni hidaýat etdi. We ma kana minel müşrikin. Ibrahim pygamber müşriklerden nädi? Kul aýt eý pygamber şu ummatyňa inne salati bişek meniň namazym we nusuki meniň ybadatlam we mahýaýe meniň zendigim 24 sagatym we memati meniň ölmekligim lillahi rabbil alemin hemmesi Hudaý üçin. Ýagny 24 sagat Hudaý üçin. La şerike lehu. Şu Allah'ın şunda şeriki ýok ki men bu taýda hem saýan göwnüni görjek bolaýyn, o taýda oň göwnüni görjek bolaýyn, bu taýda muň göwnüni görjek bolaýyn. La şerike lehu. We bizalike umirtu, men Muhammed Mustafa şuňa emredildim. Emredilen towhid şu ýagny. Emredilen towhid şu ki biz İslamy başardygymyzdan dogrudyr bu. We ana awwalul muslimin diýe. Awwalky musulman men diýipdir. Peki ne bolýar? Meniň namazym, meniň ibadatlarym, mahýaýa, meniň zendigim we meniň ölmekligim Hudaý üçin. Bu değil ki fakat namazın Hudaý üçin bolsun. Yok aga, namazın öğle namazın ikindinin arasında Hudaý üçin ýaşamaly. Ikindi ben akşam arasında şeýle. Külli 24 sagat ýaşaýşynda şeýle, ýalňyşmaýan ýok, hata etmeýän ýok. Ýalňyşan ýerimiz adam hakynda bolsa, bagyşla diýmeli. Fark etmeýär aýalyň bolsun, fark etmeýär aýalyň adamsy bolsun. Bagyşla diýmeli, Hudaý öz aramyzda gürrüň bolsa, hem istigfar etdi bara hem Hudaý tarap gaçyn dolanmaklyk ýani. Eýni şu mesele muhim bolşy ýaly Muhammed Resulullah da muhim. La ilaha illallah Muhammed Resulullah. Muhammedur Rasul, özüň aýdyň Muhammedur Rasulullah diýeňde. Allah'ın pygamberi diýeň. Allah tarapdan gelipdir şol. Şoň aýdany Hudaý Tealanyň aýdany. Pygamberiň aýdany Hudaý Tealanyň aýdany. Sünnet ahim, ýok, ýok, sünnet pygamberiň aýdany. Fakat sünnetleň içinde mustahap bar. Etseňiz amal etmeseň etmeli. O da şoňa selle ýaly. Selle geýmän men günäkärçilik ýok. Arada bir näme diýse, ahuly näme diýe, heýeti hasyňyz bar diýe. Selle falan men sizde geýiň näme diýdi, maňa näme diýdi. Biz näme, biz hep mesellemizi geýmeli, maňa sizde geýiň. Bu ýere ahulysyny saklapdyrlar, garasyny ellemepdirler, meger o gadym kylygyň sellesi ýokmuşmy näme? Selle mustahap agajan, geýseň sogap, geýmeseň günäsi ýok. Emma Pygamber Hudaýdan başga aýdan sünnetler sünnet diýip sünnet da. Sünnet, sünnet Hudaý Taalaň pygamberiniň aýdan dogry. Ýani pygamber Hudaý aýdandan aýdypdyr. Özünden düzen zady ýok. Men yuti'ir rasul fakat ata Allah. Kuranda gelýär sure Nisa 80-nji aýatda Men yuti'ir rasul her kim pygamberiň diýenini etse fakat ata Allah. Gatdan Allah diýen etdi diýýär. Pygamberiň sünneti, sünneti dogry, sünnet kimiň aýdany? Pygamberiň aýdany. Näme etdi pygamber? Çünki Hudaý Taalaň hukmuna görä aýdypdyr, bilýäňmi? Fark etmeýär, haýsy bir sünnet bolsun. Maňa zindi gel sünnetler bar bolsa, şu sünneti jaýyna getirmeklik gerek. Sure Nuruň ahyrynda Hudaý Taala gorkuzýar. Şoňa da Kuranda aminu billahi we rasulihi bar. Hudaý Taala pygamber öz ady bilen pygamberiň adyny bile getirýär. Aminu billahi we rasulihi. Allah bilen pygamberine iman getiriň. Atiullaha we rasulahu. Allah bilen pygamberiň diýenini ediň diýýär. Iza kazallahu we rasuluhu. Ol wagt Allah bilen pygamber hökmetse diýýär. Ýani Allah Taala pygamber, Allah da pygamber anda bile çirkeşik getiripdir şuny. Ve men yuhadidillaha ve rasulahu. Her kim Allah bilen pygambere ters dursa diýýär. Ve men yushaqiqillaha ve rasulahu. Allah bilen pygambere ters dursa diýýär. Yani ikisi bile gelýär şu. Fa'zanu biharbin min Allahi ve rasulihi. Ribadan, persentden el çekmeden Allah bilen pygamberiň jeňine amada boluň. Allah bilen pygamber, Allah bilen pygamber ikisi desseňje gelýär şu. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammed abduhu ve resuluhu de. Ettehiyyatu ettehiyyatu lillahi ve salavatu ve tayyibat diýip Hudaý Taala aýtsyn ýa diýip Esselamu aleyke eýýuhan nebiý diýip onda salam berýär. Görýäňmi? Desseňje gelýär şular. Bir-birinden juda bolmaýar ýani. Şu kadar şuň ähmiýeti bar ýani. Allah Taala aýdany, pygamberiň aýdany. Pygamberiň aýdany Allah Taala aýdany ýöne. Şu taýdan çykyp bolýan Hudaý Taala Sure Nuruň ahyrynda gorkuzypdyr. Näme diýýär? Felýahzarillezine yuhalifun pes gorksun olary ki yuhalifuna ters durýanlar an emrihi pygamberiň sünnetine, pygamberiň dessuryna, fark etmeýär. Şolar gorksun, näme etjek Allah? En tusibahum fitnetun başlaryna bela geler diýýär. Taýak gelýär kelläňe nirden degdika? Şo sünnete durmasagymyzdan geldi. Palany ahun aga namaz okyman ýa oňa zat bolanak, işi oňýa. Biz indi pygamberiň sünnetine durmagymyzda başymyza bela gelmeli hawa. Şojre şo. Ol eken namaz okyman, arada tutman, zekat bermäni işi oňýa, o Allah Tagalaň gözünden düşüpdir ol adamlar. Hudaý Tagala olary öz başyna goýberýär. Zat diýmeýär olara. Biz iki iddia imanymyzda imanymyzda bar, bizi Hudaý Teala kakýa dolansyn diýip. Mesal aga, pisadan medrese bar. Pisadan medrese bar. 5 tane kelasy bar. Her birinde 20 tane şägirdi bar. Gapdalda esli ýol bar. Şuň gapdalyndan 1000 adam geçýär ýoldan. Müellem şu 1000 adam bilen işi barmy ýa şu kelasdaky her gaýsy öz 20 tane şägirdi bilen işi barmy? Şo şägirt bilen iş barda mällemiň. Biz Allah Celle Celaluhu'a bendegisine iman getiripdir, Hudaý biz bilen işi bar. Ol eken namaz ähli bir işi ýok, ony öz başyna göberir. Bar sana sport dünýe gerek bolsa, oňa zat diýmeýär, bilýärmi? Ondan şu taýdan pygamberiň sünnetine ters ýaşamaklyk her bir zatda fark etmeýär. Şol başa bela getirýär zat. Külli dawa da bar. Şu mantagada o ahyrly oňuşman diýle näme üçin galýar? Sünnetden üçin dawalaşyp ýörüsler. Dawa sünnetiň üstüne. Öle sadaka bermem hawa, sünnet tertip näzire. Suraň bolsa doga etmem hawa, sünnet tertip näzire. Jynaz namaz näzire, sünnet tertip näzire. Gabyrda kükürek doga goýmalymy, sünnet tertip näzire. Gabryň gapysyna iki däne agaç dykmalymy, sünnet tertip näzire. Zenanaň hijaby nähili bolmaly, sünnet tertip näzire. Şu hemme dawa sünnetiň üstüne da umuman. Muňça taýdan inşallah taala Peygamberin soň hadisini okyp bereýin şuň hakynda. On gürrüň tökedi. Peygamber hadisi mübarek sözü kullu ummeti yedhulunel cennet diýdi. Meň ummatym hemmesi cennete girer. Illa men eba meger bir adam inkar etse diýe. Meň ummatym hemmesi cennete girer. Illa men eba meger bir adam inkar etse. Ve men ye'be ya Resulallah kim inkar etti ya Resulallah diýende men ata'ani dehala cenne. Her kim meni pygamberiň diýenini etse jennete girer. Ve men asani men sünnetimden çyksa fakat ebe. Inkar etdi diýe pygamber bilýär. Inkar bu dil bilen de pygamber amal edipdir şada. Ama onça da sözüň gysgasy şiki hata etmeýän ýok, günä etmeýän ýok, ýalňyşmaýan ýok. Bular insanda bolýan zat, atdy günäleri goýaýly. Atdy biziň zendigimizde günä bolmasyn aga. Haýsy bir zat fark etmeýär indi. Her kim öz zendigini öz habar bar. Zendigimizde atdy günä bolmasyn. Bir wagtda bir mübtela bolaýaň. Haýsy bir zada 5 çagalyk bir zatlyk atdy günä bilen ýaşamasak, biz bir Allah Taalanyň welisi. Ýok, atdy günä bilen ýaşasak, oň yzy Atly günäkärler bilen ýaşamana barýar. Ol Hudaý Tealanyň nazar rahmatyndan düşüp-de, adyň musulman Hudaý Tealanyň ýanynda munafyk adyny almana barýar. Musulman mübariz bolmaly-da. Mübariz bolmaly sen bilýäňmi? Özüň bilen, nefsiň bilen nefse görä bolup berlen uruşmaly. Ýogsa musulmançylyk saklap bolmaýar. Bag ekýäň, bagyňy saklaýaň, motor alýaň, motoryňy saklaýaň, maşyn alýaň, maşyny saklaýaň-da, hemin töle ki ýöne gübür-şugur turup gelmeýäň ki. Zor ekleýäň, suwlaýaň, musulmançylykda-da şo jüre. Musulmançylyk saklajak bolsaň, şoň üstüne oklaşmaly, aýdyşmaly, diýişmeli, ta ki inşallah musulmançylygyň saglygy bolsun. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Ýa Allam kabul eder.